Assalamu alaykum. Mähriban aýdym salyň muşdoklary. Assalamu alaykum aýdym salyň teşneleri. Bugun sizi nesip edenden ine Ahal Media toplumumyzyň täze gepleşiginiň ilkinji sanyny şemmäňizi hoş gördük diýär. Ekranyň başynda oturanlar. Bugun biziň ilkinji sanymyzyň ilkinji mihmany kim kädip pikir edýäňiz? Benim şu wagt aňyllap atýar. Öňüň ýa bilen gepleşik alyp baran ýaly ekenä birinji tapar. Halipamy onu Türk görýän. Halipamyz Türkmenistanyň halk artisti Nury Hudaýguliýew. Halipa, hoş gördük. Sağ ol. Halipa, Şu an ilkinci gepleşigimiz diýdim de men el başlamaka şu sizin işiniň uğur almagyny arzu edeyim. İşiniz uğruna bolsun. Amin. Dürüçülük, dostluklaryň sany köp bolsun. Gowy gepleşikler taýinlap halkymyza ödürlemäge men tüýs ýüregimden arzu edýän. köp minnettar Halipa. Canım sağ bolsun, ömrüň bolsun. Aýdanyň gelsin. Ha. Biziň gepleşigimiziň formaty, maksady näme diýsen, şeýlere sunnugat, medeniýet sunnugat bilen aýdymçylar bilen baglanyşykly bir döreýän meseleler bolýarmy? Opşam gyzyklanýan zatlar barada bir gurrun etsek diýýärse, şuňky gepleşigimizde de netip bolsa siziň sunnugat ýoluňyzda bir uzun kän gurulşmaly zatlar bar. Arasynda da şu wagtky gyzgalanly gidip duran meseleler bar. Ýani iskuwsyn intellekt diýe emeli aň. Şu arada biraz gysgaça gurrun edip geçip Tebe şu wagt edil her kim şoň üstünde de gep gurrun. Yok, doğrusu ne derse bu. Ol gurrun adrağı derse köprak şoyanky emeli aň bilen nähili işleşip bolýar. Nähili dürüçülükde düşünüp bolýar. Şo zatlary aýdyma ýykyn ederse. Hawa. Şular nämesi peýdaly, nämesi. Gurrun köpetse ondan gıýbat keşmik edýärler de. Allyk be. Diýerler öwretmeýär. Enne Halipa ilki bilen bir gepleşigimizde başlamaka biziň şuňky gepleşigimizdäki aýdymlaryny Halipaň bir ýürekde galan, ýatda galan, legendarny erteki bolan aýdymlary bar da. Şuny biz Halipa bilen maslahatlaşdyk. Atamrat Bäşim we Absoň. Bulam ýanky emeli aň suny programmada ordam atam. Şuň bilen oğlum Halipa emeli aň bolany da aň wa da onu da adamyň kyýaly aň wa. Ha. Şoň bilen düşünmek. Edil adam ýa-la gepleşip iki bolup bir netije gelip bir eser çykarmaly. Şonu siziň şol aýdymlaryňyzy şoňa berip sadyny işletdik de sizi şoň işlän sadyny bir üstüne öz jany sesiňizde aýdyp görsek nähilek täsiri ütgoýärmi, gowmy, nähili ýagdaý bir siziň pikiriňizi bilsek diýdik. Hemen Men sözüň agynda Atamrat bilen duşamyzda şuňa şeýle däket diýip de menim bolýar. Men birinji gerek şu zatlarda ondan soň gitarada oturup şu aýdymlaryň bir-birden ýazyp ýani şeýle oturanda aýdylýar. Şol stilleji ýoşuk bilen sanap aýdyp berdik. Soňra Atamratyň öýdi suwna bilen düşünýärdir de sona bilen düşünýärdir. Onun şol ýa keng diýen doğru da oň bilen sözüň alşmasa işlemeýär. ýa Şol haçan näme diýe türkmenler söz var, janyň jaňkyrşan bilýär. Şol alşmasa o başga zat diýip goýberýär. hawa. O gapdaryny geçirip goýberýär. Şoň bilen gowy düşünüp Atamrat eden işleri var da häzir boşluk bilen görürsen. Son diýsek bolýan menim. Şol düşünmeseň bir peýdal tarabyna ulansaň peýdaly zat. Menim pikirimçe. Galanam häzir bir Halipa bir aýdymy hawa şol barlak görýär. Ay barlak gör, onuň galany dowam edýär ýa-da bilen. Haýtaýdym başlan. Hani bize näme aýdymyşlar göreli. Gözleriň seniň.
gözlerin senin. Kara saçlaň dökülü örtenine yüzüňi men saçlaryň üstünden öpdüm ala gözüňi ýöne ara yol düşdi gijeler ayım meniň galodukda galy kara gözleriň senin şatlygy gamy bilen aýlanyp dur goja şahar onuň özüne ýetip alada derdi bar bir maksadym ýeňletmek ağır derdini onuň üç versen şu işimde kara gözleriň seni bir maksadym ýeňletmek ağır derdini onuň güç versen şu işimde kara gözleriň senin Üç köşkler böyle. Okla gülüm, gal gülüm, otur gülüm, gel gülüm, şahadaky al alma, ýanağyň etsin çalın, ýöne nirde yansa da, nirde doňsa da tenim, mydam maňa garasyn, kara gözleriň senin Awal halifa. şatlygy gamy bilen aýlanyp dur goja şahar onuň özüne ýetip alada derdi bar bir maksadym ýeňletmek ağır derdini onuň üç versen şu işimde kara gözleriň seni bir maksadym ýeňletmek ağır derdini onuň güç versin şu işimde kara gözleriň senin gözleriň senin gözleriň senin gözleriň senin gözleriň senin kara gözleriň senin Halifa. Üç köşkler açık ha. Sağlaşık bolsa odan zat bolýar, odan zat dörýär. İki variantda dagy tamrat dep dogry iki variantda işleplemekde onuň şu jaz varianty bar da. Üç köşkde odan bir ýyl özüne çekijine onuň şu varianty ýa-ni şu variantda durallyk şunu goýduk da durduk. Şunu işle bilmesen, düşünüp bilmesen Başga da dedi. başga da berýär. Sen bir gow eser berýän, şunu täzeleştir diýen bolýan. Sen ýanky bilen düşünüp gurulaşyp bilmesen, o sana bara onu zaýlap berýär. Näme de şunun aňyna salmaly, atamrat şunu salmaly şoň aňyny.
Aňyna dogry salsaň sana dogry zat berýär. Ýa. Meni şeýle pikir edýän. Men birinji gedekde entek kenmir. Şu atamrada adyransan geldim men ber. Birinji gedek entek ýöne şeýle gramatny işläp berýär. Ýa. Gramatny işläp. Ösen aňda şoda Şul programma şeýle açyk yapyp duran zat däl. Şundan başga zat edip bilen ok däl bar. Aňyny açyk goýup durlar. Ha. Ýa, aňyny açyk goýup durlar. Ne şul meselen bilýän zatyn maňa şu gerek, şu gerek, şu gerek. Şu zatyň amady bu zat öwre diýär. Onum ýazyp galýar. Onum ýazyp galýar, özüni onum öwrenýärde başgalar üçin onun mümkin bolup berýär. Ha, material çok Material çok öyle. Doğru. Yani qoğular. Qoğular. Yine bir aydın görelim Halip. Asla taytın görün. Atam aytın görün. Atam nämeler ettin ha? Bir näme yok görelim. Gülüm aytayl. Gülüm. Vay. Gülüm millətlərini. Gülüm sana seredi, kara gözüm doymadı, kara gözüm doymadı. Meni dören bu sevgi, hat yazıp koymadı, hat yazıp koymadı. Gülüm sana seredi, kara gözüm doymadı. Kara gözüm doymadı, meni dören bu sevgi, hat yazıp koymadı, hat yazıp koymadı. Gatı görme güzel gıyr, mine seni seyerim, sözümde dur çoğuma, sana vada berýärim. Sana wada berýärin. Gaty görme güzel gıyr, mine seni seyerim, sözümde dur çoğuma, sana wada berýärin, sana wada berýärin. Başka birine seni söyleyen didin mi? Seni söyleyen didin mi? Sözüngde duracağım, ona vada berdin mi? Şona vada berdin mi? Sözüngde duracağım, ona vada berdin mi? Şoňa wada berdin mi? Bile bolsa güzel gıyr, men alara kalmayın. İki gül arasına biten dikin bolmayın, biten dikin bolmayın. Eger şeýle bolsa gıyr, men alara kalmayın. İki gül arasına biten dikin bolmayın, biten dikin bolmayın. Gülüm sana seredi, kara gözüm doymadı, kara gözüm doymadı. Meni dören bu sevgi, hat yazıp koymadı, hat yazıp koymadı. Meni dören bu sevgi, hat yazıp koymadı, hat yazıp
koymadı. Sağ ol Halipa. Ne yaptır? Başkaça ha? Halipa, bulaydım varam. Ne için zil çıktık ha? Yani bu kuyana şol Iqbalymyň dören nurlary 60-70-nji ýyllar 70 we şol döwürde kaýdymlar. Muň aňarty aslynda gülülü lesandan nasıl? Ýöne soň muny başgaça şu döwre bap näme talyp işlenenne. Ha. Eten jaňaý dip bir gitarist oglanmady baýar. Şoň işlenme variantı. Hatta gülülül destanına aýdylýan. Onu neme bolýar da? Ol. Mantofonun kulpunu alaza daňylýan nöwürde. Vesna mantofonda götürilýän nöwür. O ýany ýany şeyler geçikdiýän ol. Şeydi we kan kişahat ýazdyrandyr bolýar ýok goýup bakdyr. Keýän kişi ýazandyr, şoň üçin sözünde de bar. Biziň döwrümizde hat ýazmak modatda. Şonu gödür tutdy ýa. Telefona ýok. Ha. Soat telefon uzatlary ýok. Ondan hat ýazýan Iqbalymyň klipinde de badyr şol näme. Moğolum tutýar, hat ýazýar bolýan, geçirýär bolýar, gaçýar, moğolum tutýar. Şol keýän tuturluk bilen. Var Iqbalym diýeňde Halipa geldi ahira etsin Iqbalym. Bah, ol aýdym başga zatly. Siz nämeňizde 68-nji ýylda dören ýazylan aýdym şu. Türkmenistan halk artisti Öwet Gelenowň ýazany şoň döwreden aýdym da. siz durmuşyňyza näme täsir etdi? Şol aýdym. Ulu täsir etdi. Birinji ýa-ni halkyň içinde tanalmaňa, halkyň içinde bir abry almaňa bir da sebäp bolýar da. Daý tarapyn ol. Köp aýdymçylarda da şoň ýaly bir da tanatýar da. Emsal üçin alyp Pugaçowan alallar. Beýleki ýurtlaryň näme aýdymçylaryna alyp Pugaçowan alsaň şonu milyon alyk roz aýdymlar. Tüm dünýä tanallar. Şondan soň gidiberdiň arlekini diýýär. Ýöne şu bir aýdym sebäp bolýan aýdym da şu Iqbalym aýdym men durmuşymda esasy sebäp bolan aýolmy arçap beren aýdymlar diýildi. Şol Iqbalym diýip durkak adamlar aýdaýsa diýýänler bar. Atam şunu mümkin orada var, bunu işleptin ha, o da goğuy. O söylüyor. Da şunu bu gitarada beray. Gitarada aýdaýar şey. Seyredinler koronlar. Legend üt götmer şunu daha üt götmer. Böyle. Bale. Oğlanlar mikrofon vurunap berayım şu mikrofon. Yaşlığımı yada salsam, qara gözlü çiğlaya, qara gözlü dosyarlarım käbe menim ağlaya. Ölen ýagşy maweli şolar ýolum bağlayar, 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 bağlayar. Inni meniň soňky ýolumdan goýma Iqbalym. Inni meniň soňky ýolumdan goýma Iqbalym. Çağalykda pek yürekli çağalardy çağada, çağalykda şat geçerdi gamsyz her sagada. Emma welin ulalımsam bahtsızlıktan ağladım, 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 ağladım.
Men günäsi günäli oduna koydum Okbalım Men günäsi günäli oduna koydum Okbalım Bağsızlıktan, şowtuluktan Kaçıp bilmen qutulup İlki sevim, yaş sevim Diri yalnız hatırlar Durmuşumda geçerin mi ömür vakit Otolu, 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 otolu Köydürün son nemedim ya Dillen seni okbalım Köydürün son nemedim ya Dillen seni okbalım Oğlanlıkta arzu ettim Arzu başı barmadı Hiç olmanı başardım Söyün gülüm gelmedi Kimsi dilen garip gönlüm Hiç bir eşrep görmedi Görmedi, görmedi, görmedi Kimsi dilen garip gönlüm Garip koydum Okbalım Kimsi dilen garip gönlüm Garip koydum okbalım İnni menim soňkur yolumdan koyma okbalım Men günäsi günäli oduna koydum okbalım Canlı başkaça oluyor ha. Men ölüm çınımay dayanla gitarada aydan mi men östaba öğrenle. De gitarada canlı ses ya menden hem canlı ses ya da onu ikisi Can. gitara değil yani instrument o da instrument. Sesem İnni. yine burada da aytacaktım ya aytmayın. Ha. Yo ayarım Allah'ım. Burada diyor öyle. Burada diyorum. Eş ayarlık gence. Alipa. Klibi. Şuraydımın. Klibi. Men bilemem menin onun barım bolmagy mümkin. Men ýöne gitdim bilemem ikinji, üçüncü klaslarynda şu wagt ejemin ýerinde pakta gidýän. Ejemem häzir şu videony gördi, gülemek geldiň diýer paktay. Oh, edelemleri. Pakta barada atam daş. Pakta barada gurrun çykdy, ejemin ýanymda bolsa, ay howa ýasyk bolýan çaýy ýat diýdi. Sonra 53 maşin vardı. Kavuştu. Ecem kavuştular. Onun 53 maşine yükleyelim Ecem kaptan oturuyan bır giden ayargıyla yani oturuyan ne dıkımız. Sodo kilibim çıkayan vakti. Dan bilen gidilen ne kan adamlarda neme yok. Hep kurun yok gidiliyor. Güpür tapırıyor onu. Pakta yığıp her kim yankıca kiletin adını falan çekile oldu diye var rahatlayan olmalılar. Onun oyuna geliyen çamaşırın üstünde kıybat gidiyor. Men bileme olaydım kim aydı ya ne aydı ya onu ya akvarım deyip beraber aydım mı diye klibim diyen oklar o klip deyip daha da adının bileme klip diyen oklar şu akvarım deyip aydım aydı ya biri şu diye sonunu kutorunu diye gipleşikte gidip durma o klip bileme ya adıma şu nokta şu gıydın diye yeni teadın sonra barsın mı diye Dava diye adam üstünde var. Onun barmasa barsınna söýýän eken diye yine bir idea yok diye. Neme iş yok.
öňüne teretsin. Ya ýa bir 53 awtobuslyň üstü şol derecede 92-nji 93-nji ýylyň guruluny diýen men. Şu hakyky ananana olur. O adamlar şoňy hakykydyr. O çeper derecelikde attırıydı nokta. Sonra ödlerinin kop ağını girýänligi de şu tomaşaçyň dinleýici. Şeper döredüjülükdigini men bilýän. Aklym ýetdi, indi häzir ýetdi de ýöne. O durmuşyňyzda şoň hiç şilpaý ýokmy? Size degişli Yok. Ha şey. Yok. O klipde hemme kişinin durmuşundan ba. Şoň üçin olar şol şeýle kabul edýärler. Sebäbi ýa mektepde urdy, onuň 10-njy klasda urdy. Beş, onuň gulluk döwri soň durmuşdaky bolýan ýa hadiseler her kimiň durmuşyny hökman bir fragment gabat gelýär. Şoň üçin köp kişi diýär, köp berde tuşas bol diýerler de şola meň durmuşymdan el meň üçin ýazlanýarly. Kän on ýarlýar. Demek şoň klip 60-40 sekund gidýär aýdymyň özi. Şo klip sujet boyunca şu iýerlen sujete sarnan soň şonu bir adam durmuşy diýip kabul edýärlerden özünikiler içinden alýarlar. Özüne bolan momentlerini alýarda men durmuşumdan näşe diýip bir käsar gelip bir şekillen ýaýkap bir diýär. Ne onu menem onan barýany o şoň bolany. Ýok, Feridin halipe özgelen fun. Öwelgelen 68-nji ýylda ýazan aýtmy. Şo döwürlerden mer aýdylýar, ýöne öň efire çykmadykda o toýlarda oturuşda no talipleň arasynda aýdýan ekenler-de. Soňundan men Taşkentde okuwgy gelenden soň öwede diýdim şulaýdym men aýdaýyn men urhat berseň diýdim bolýar diýdi. Ondan soň işläp on ilki sağlığını işledi. Marada Ölmürat Kalaýew diýip sağdan oğlan, şoň bilen sağlığını işledik, soň aýdymny ýazdyk. Soň ikkel şunu klip edilip, kurtlaşmady, orad. Ondan Recep diýen kamerada, o adam VHS kameralar, o atkylar ýalyp kameralar ýokdy. Sifrawa ýok. Surat şo klipden ha? Şo klipden surat. Ha. Ondan şu kurtlaşym pahir bolan, kisem jaý cennetten bolsun. Şolar bilen gel alala edip klipini aldyk. 6 aýym dowamyny aldyk. Şo meňdeşler gözläp. Nimede? Menim teredýän daşymdan başgarak bir hili adamlar görnýän bolmama mümkin. Men TikTokda görýänler bir hili samsarak görýär-de. Ýöne. Men öldüm. Şurada gyzyk aýdym sady bar, halka aýdymlar gyzyklanýan. Öwet gelen halipaň aýdymy. Ýöne. Sizin bir şunu ýerine ýetirişiňiz bar da, şunadan gelýär ha. Getiribem berýär. Şol duýguny başyňdan geçirip için öňdäki de beýne sokmak üçin şol eteri özüň ketmeli. Onu da düşünýän bar, bir hili şol adam şodan görmese, duýmasa başyndan geçirmede bolmajak ýar bolupdy da. Yok, haýsy biriňiziň başyňyzdan söýgü temasy geçmedi. Mektepde urnal. Yo bolanlar her näçe oglanlar atamrat aýdýarlar da. Mektepde urny her bir okuwçyň başyndan geçen. Ol gyýda söz aýtmadyk bolmagy mümkin. Ýöne taşyndan gonyp söýüp ýören bolmagy mümkin. On ýalyk kenne. Şolardan her hiltinden ýagnalandan edenş. Öwede diýdim, klip çykdy bolýan maňa diýdiler, sen öwdürmüşiňdanmy şey sen käse diýip uradylar. Birinji tüýüşini alyp bilmän soň ikinji tüýüş başga ýerine alypdyrdy. Şey diýip çykardylar menem, ýok. Geleceğim näme diýerler aýdýar. Ýok laýyn görünçlükde çıkýar da şunu ýardatlar. Şey diýip demedi, men onu düşünüp aýdýan ýok, men durmuşymdan däl, öwet gelen şoň ýazanlar, olam maňa aýdanok. O söýüşipdir, men alyp bilmändirim, onu maňa informasiýa berenok. Ýöne şol aýdymyň ýanky sözlerine görä şoňa sujet
oturup yankı kursdaşım yankı dost oğlum bilen ora Recep bilen maslahatlaşıp şordy düzlükde şol 60-40 sekundun içine bir filmi sallyp. Yok kino ýalagym bolupdy. Şo klipde. Şu küçücük film da Adamlaryň aňynda bir öz aňymda garanda hatda şo şeýle ýol bar, ýollar ýygyna teretip galýan. Şu surat. o ne surat. Ay mümkin näl kadrlar atdylar. Ödem şu wagt kameralarda ne oğlanlar bilýänler, bahayas kameralarda. Yani yaman demesi ata. Возможность ta. Ha. Yani sürep vermeler yani şu wagt. O kamerada sanaýmalça bar. Onu 90-njy ýyllarda sonra şonun üçin näçinji ýyl aýtdyňyz Halipat edýän? şu 90-njy ýylda klip 92-nji ýyl. 92-nji ýylyň bäri gelýän sonra o şunu nokot goýulýan terdarjan ýankyny gowat alanta toy keşbi şomke dotyr şo taýyn gowat baytalap goýan Halipaň öldürmüşinden däl eken ýanky sonra olaňyza joga başlady. o ýylyň sonra alamatyny aýrýanyzda ýüzlen hoýan. Ýene bir aýdymyň görelmi näýlek bolupdyr. Ay hani. Men atam ratyň aýdymlaryň bara. Ine. Tak. Ýa-ni balym aýtdyk. Gözleriň senin gülüm. Gözlerim sen aýtdyk, gülüm aýtdyk. Sen söýdüm aýda. Qur'anlar edýär. Qurban nazar edýär. Sağlam nurlukda Halipan. Seni söýdüm, söýüp birge beýgellem. Seni söýdüm, has giňedi bu dünýä. Öz ýeňles galyma gadaply bollum. Durmuş ornuma inni düşünýä. Öz ýeňles galyma gadaply bollum. Durmuş ornuma inni düşünýä. Adamlara hasynamly garadam. Ýeňiş bilen tamam boldy gözlegim. Kıyın porsatam medet berdi kalbama. Zadal eder senin insan gözlerin. Kıyın porsatam medet berdi kalbama. Zadal eder senin insan gözlerin. Tabii. Kim men jogap
Tapman şu günler için seni sevip kimdigini bilmen. Yengil koptum başındaki üymedek. Dedim eci bu dünyada süymedi. Yengil koptum başındaki üymedek. Dedim eci şu dünyada sevmedi. Seni sevip göz yetirdim barada. Kıyınçılık yok, ecilik var dünyada. Dünyada, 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 şu dünyada. Kıyınçılık yok. Ha, Ecelik var dünyada diyor. Kur'an'lar ediyor da. Halipa, evet. Şunu ya, şular ölmeye bula. Bu aydınlar var, ölmeyen aydınlar da. Şunu ya aydınlar yine çıkmak için neyeme gerek? Sağlaşıp gerek. Ülkülün koşu gerek. Son sağda gerek kompozitörsk. Sonra yerine yetirmek. Şu 300 doğuşmalı. Doğuşmalı. Şu üç sağlaşın doğuşan yerine kuvvet ediyor. Kan ol çol aydılyan aydınlar kompozitör aydınçı onu söyledi. Sağlaşmasa ömrü olmayacak. Ömrü uzak olmak için şol sağlaşık gerek. Kur'an'lar ediyor. Nurhal Mehmet atıyorlar ya de. Şu sağlaşık bolonsan bir giden eterler dören. Ya böyle kinemelerden hem altan tamatara aman kekir fardan. Ne yadında delmaydım madem. Ha, yadımda delme. Oğlun kefe bak ya. Ne için yak ya. O çolurum son yalak şu sağlaşıklar bolon no dören aydınlar katır ver yaşat diyor. Şulaydımlarım katır da iyiyim. Geçen atırda dören aydınlar da hem bir katır yaşat diyorlar. Yine de yaşatacağım yine dinleyici de onu. Yürekten çıkar. O görse halk kabul etse ondan sol eser yaşamak bilen oluyor da. Ondan ona geçiyor. Halipa sizin neyme uğrumuz spesiniz değil ya da. Aktör mü? Aktör mü? Evet, sağlı tiyatro. Ha, sağlı drama. Sağlı drama tiyatro artistim. Kutoran Hem aytmalı hem oynamalı. Hava biz bakalım geçiyorduk da Taşkent'te okuduk da sonra sağlı drama fakültette dedik. Sonra şimdi şu adam sağlı dramada işliyor. Aydım Aydan'ın yani aktörün Aydım Aytmağı neyme değil ya. Başkarak oluyor. O. Giyiriyor da içine Obraz. girmek oluyor. Obrada giriyor. Obrada girmek o 5 yıl okuyan da bir enstitütte okuyan ha. Onun her bir etiyen adama sonra ondan manur etiyen de morunlar. Sonra yalan söz eten ondan uğrayan. O şu girmeliler aktörski
Açın bir spektaklla öyle real yalan söylüyorlar da. Yani sonra vaka sonra ödümün alıp gidiyor. Sonra alıp borca hakikaten sol obrazı girip aydan aydımçılarına hemmeten tapavut ediyen. Son ödünün kötü aydı başkaça da zoçaniyetten başka. Başka oluyor. De anırdan çıkıyor. Yine kokkurla uğradı. Yine bir aydım var. Oylanma Şahruvat'tan gelmeme duan Talip Kaya'dan hoşgördü. Aha. Bir de şu geçen hatırdaki dören aydımlan bir yerde. Onu var atam sen Bıratırlık aydımlarda aylam sen o aydan tutsam. Hemmesem İkinci adıra geçen. şulun hemmesem şu o geçen hatırdaki aydımlar. Bak. Onu oylanma. O oylanman aydalı ondan sonra yankı övel gelen mardaki yine bir nevamede gelir ona da yine bir aydım var. Ha, bol ya. İsleyen aydım var atamrat. Anam oylanma. Şehrovastan geldi Mehmet van sözlerine. Sağdan parayı pamadım. Geçip baryan yaşım başım tana kurbanır. Eter tapan coşkunum berverde durmanır. Geçip baryan yaşım başım tana kurbanır. Eter tapan coşkunum berverde durmanır. Yaşayışa gönellik çar tarafın gözellik. Dünya kime hedil, kimselere armanır. Dünya kime hedil, kimselere armanır. Çıkıp belin dağlığı algamadım salgıma. Yela söller kalbama aydın bolup ormanır. Çıktım belin dağlığı algamadım salgıma. Yela söller kalbama aydın bolup ormanır. Bu kalbim duruluğu ömrün ölçüp birliği. Mün şükür mekirliği akbal mağa bermenir. Mün şükür mekirliği akbal mağa bermenir. Yeah. Arıp dağın atır ya, günün ılğa götür ya. Vah nemetsin götür ya, ne acayip zamanlar. Arıp dağın atır ya, günün ılğa götür ya. Vah nemetsin götür ya, ne acayip zamanlar. Arkana yük vurulun, dünya şeyle kurulun. Ken elbide berlen, 5 günlücük devranır. Ken elbide berlen, 5 günlücük devranır. Yalancıda berlen, 5 günlücük devranır. Ken elbide berlen, 5 günlücük devranır.
Stil bolýar bir Halipa. Ha? Şoň öz stil var. Halipa aýdym. Yaman şadyan şowkunly bolupdyr ha. Ne bunu bir emale kemale getirmek üçin hem gowy azap görün. Nemeňde ýapylar. Ben Şährwastan gelmämet we talip döwürde o. Üniversitede kapyarın öğretmenim ya okuwu torpayıp gelip işlep başlan öğrenmedi de. Onun şu Şährwastan hep şey broşurka kitapçada çıktı küçük bir okuyup broşurkada. Şimdi bir 10 yaş 16 20 yeter yetmez boşluğu var. Şolong içinde şu oylanma var. Ondan akbalıma yüzlenme deyip koşusu var. Ona mı aydım ettim de şu döwürde. 14-nji maqalak aydın ratama. Onu men işleyen men taýdandygyny bilmän işläp Dursun Jamal bilen Dursun Jamal öğretme. Bu maňlaýy öğretme Şährwastan goşgutsa. Şu bir döwürrekde işleyen aydymlar. Onun saat sizinki. Onu atamratta gowy edip işläpdirler Dursun Jamal için klip edip oğlanlar. Aýdagdy bilen işletdiňiz. Gowy işlenen şu döwürdäki aydymlar da onun şu döwürdäki biziň nastroýanyňyzy berýän aydymlar. Şonu diýjek bolan bir his. Ýaşda o. Ýa bir işläp başlan nöwrlen bir zatlar etesin gelýän nöwrlen zatlar da şolaryň şiirece geldi da entek taliplikden ýa bir işe başlandy bir kızgyny bolýar. Şonun bady bilir yani. O şonu aýdýan energiýa bar. Bu da intellektim üstüne yankı turban zady goýupdyrdan var. Başgaça diýip başgaça därli has kompakt odan lawamja. Şunu mulun göräň diýip berýärdi. Turbada atan gatga goýuşupdyrda. Variantlaryny iki varianty bar. Şunu taýladyk da şu gowdy. Teret yine de bir Atamrat bilen şu iskusyon intellekte bir zada üns verdim däme. Ben gitarada ne korkudayn ne şeyler alar gerek değil. Halkaydym ma da maqmulyň sözlerini. Belen dağlaryň başynda bulut oynar fil bileni. Ne şu il bilen aydym mı? Şunu şoloryalyk edip aýdýan men. Ýokdym halkaydym ha. Gitarada şu pereborlen aýdyp. Onun atamrada diýdim dämen gele şunu barlap göreli şu nähili. Şu nähili teretýär. Kabul edýäm ka şunu halkaydym ben. Men gitarada perebor edip aýdamdaky şol stili kabul edýäm etenokmy barlap göreldik de onun şonu häzir aýdyp barlap görülýär. Aýdaýly. Il bileni. Il bileni. Şol fundament edýär. Vastogal gidýär. Beren zadyň et berýär. Belen dağlaryň başyna bulut oynar fil bileni. O çigide toydur bayram her iş gelse il bileni, il bileni. O çigide toydur bayram her iş gelse il bileni, il bileni.
bilenler gün moludur, altın kümüş din moludur, altın kümüş din moludur. Peşey kaçan din moludur, uğraşanay pilvileni, pilvileni. Peşey kaçana din moludur, uğraşanay pilvileni, pilvileni. Öňün başlar ýagşy gäwler, öňün başlar ýagşy gäwler. Tanalar ol hat bedewler, köne ýyrty zulbileni, zulbileni. Tanalar ol hat bedewler, köne ýyrty zulbileni, zulbileni. Benneti haka çapar, yaman ödkelinden tapar, yaman ödkelinden tapar. Mağtum uli ayvan yapar, iş kılıcı tilvileni, tilvileni. Mağtum uli ayvan yapar, iş kılıcı tilvileni, tilvileni. Buyur ne işin diye de çıkanı okuyanım diye. Başına şeyle başladım, bu torunda şey diyen niyet. Ya katı. Sağ olat. Yüzümüzün onu yine bir aydıma geçelim alıp da. Konu yemeğe geçelim. O aydım var. Legenda olan aydımlanmıyor Sami Mehmet Bey'in. Ulan kişi bilmeyen yok bu aydıma. Ben bir küçük aydır görülen aydımda. Küçük diyen beter küçük derler, mektepte öğrenmediler. Akça kepteri. Sonra bir göreyle kuvvet erdi. Yaranım. Sağdı Sami Mehmet Bey'in fingi diye. Sözlerim Huday olarla Murat. Bağlar gül açtı, bahar yağ geldi, kuşlar sayraştı, ördek kal geldi. Karaşan sana akça kepteri, gelsen salama, geçti köp yeri. Akça kepteri oyna erkana, pek asmanımda yayna erkana. Lay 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 la la la, lay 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 la, lay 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 la, lay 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 la. Rahatlık
hoşi Gönlümün hoşi Sen bedev dünya Aydımla başı Yayda kanatı Gel sen ülkeme Ülkem bay meni Aydım mukamakça kepteri Oyna erkana Yeg asmanımda Yayna erkana Lay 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 la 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 Lay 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 la Lay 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 la Lay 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 la Akça kepteri Akça kepteri Başka da bol çıktı. Şimdi alarak kuratlardan. Ne ettiydi yani yarsan? Be halipa. İnni her bir tücüd şunu son aydır diye bir aydır ama sonra yani mer Ulan ki Akbalım Aydım'ın aftırı öğüt gelen Türkmenistan halk artisti şoňulen häli bir jaňa medip gürleşdirme öwedilen 1995-nji ýylda şu 90-njy ýyl 95-nji ýyllar aralykda bilýän İran'ın garnaşlar gatnaşylyp bir ýol açyldy. Köp İran'dan Türkmenler geldiler kümmetten garnaşlaryny gözläp tapyp şu döwürlerde öwüz bilen İran'a gittik. Öwüz gelen men andan gelim Muratna da artist aýdymçy. Hiç bolup şol aňyrda bir gelen mehmanlar çağırdılar da andan şu çakyryp bilen gittik. Şu öwüziň garnaşlary bar da şu tapylan gelip gatnaşyp oranlaryna şonu şu taýda bir ýegeni Sara diýip bir gelin şu durmuşa çıkıp şu taýda ne öň aňyrda galanlar ýöne durmuşa çıkıp şu maşgala mehmançyla çağırdılar tabii ondan şoňa bardyk. Onun aýdym oturup öýde zatlaryň akbalymy öwegelen ýaly onun ýene meň diýen diýip aýdymma olam öwegelen okey. Onun aýty ýolym diýip aýdymlar öwegelen bolup durda onun ýanky ýegeni gelinidi. Daýdy sen näme emmek aýdym ýalyp maňa düzen okdy. Maňa da bir aýdym dilda dedi. Nemeçe rilje yomut jargonna gurlaýarlar. Maňa da düza dedi. Ay porti de olam. Baramazda bir düzüp ondan habar ýetirer diýdi. Şondan geldik 95-nji ýylda. Onun 96-njy ýyllarda şulaýdymy düzdü ondan bile aýdyp gitarada aýdyp ýatyp öwretdik. Onun şunu näme diýär diýip bana atamrat bilen gelip barlarla şunam diýip şunu barlamagy okladyk golende şunu ýaraýdyk berdi de. Süýjütdiň muny aýdyp bermesen bolmaýar halipa. Hawa şunu aýdaly. Owadan Sara. İranly. Owadan Sara diýdiler ha. Hawa. Iranly.
Türkmenedenin bir gelin gördüm. Türkmen teke gıydi oğudan sara. Ay cemalın mıdam yatladım yürüdüm. Türkmen teke gıydi oğudan sara. Ay cemalın mıdam yatladım yürüdüm. Türkmen teke gıydi oğudan sara. Sahavatli saçağın yadar mihmana. Türkmen tehrasında koyar hayrana. Bredi nur saçar bütün İran'a. Meherli nurana oğudan sara. Bredi nur saçar bütün İran'a. Meherli nurana oğudan sara. Yiğitlerin bu yüreği nereden? Öçen yüreklerde ışık dereden. Sereden nerli sereden. Zadılap can alır oğudan sara. Sereden nerli sereden. Zadılap can alır oğudan sara. Gelin diyer her musulmana. Hak aşıklar kalmasınlar armana. Huday halap nesibe etse yarına. Gönlü hoşat bolur oğudan sara. Huday halap nesibe esse ol yara. Gönlü hoşat bolur oğudan sara. Bahtiyar şat bolur oğudan sara. Halipa. İç kuşuklatlar ya ha. Awa. Awa emeli ağın bilen işlenişi ne ayıl gördün Halipa? Awa. Mun dilin tapmalı. Awa, doğa sorma. Kıyın munda kaydı dille görleşen bilip bolan ok. Atamradım aydan ok kaydı dille. Ya yok, biz şu an var. Ay bu atamrada var. Iskustu var, internet bilen edilen zat bolsun, edilen ayak edilen tapacı saz varsa. Ilmon ne medya Türkmen. Düşünýän adam işleşi bilýär. Awa. Saat salyan adam, saat bilýän adam, saatyň içinde oturan adam şoň bilen düşünşi bilýär. Beter men ýaly olaýmasa da. Düşünşi bilýär da. Men ýaly men görýän ken internet ýa-ni TikTok şulatlara ken bunu kaydedemekta. Bilemok. Onun men ýalylara kyn bular bilen iş düşünşmekde. Onun atam diýip düşünşäýmerde. Molam değerli. Ay bana burada titrer. Sağolamadı. Soğudu Halipa. Sonuçta sağolamadı. Bir de Halipa dedi gidecek gavur. Soğudu oynadık bir şu gepleşimizin himayetkarı var. Sapalı cay o neme hususi kârhanesi.
Şoň ýörüti minnetdarlyk hatam uğradypdyrlar. Şunu okap berayın men. Ta. Sapaly jaý hususy kärhanasy minnetdarlyk diýär. Türkmenistanyň halk artisti Nur Hudaýoğluýewa. Hormatly Nur Hudaýoğluýew. Sizi ajaýyp zekiniňiz, ýürekleri joşdurýan owazyňyz we gitaraňyzyň simlerinden döredýän jadyly mukamlaryňyz türkmen medeniýetiniň hemde sunugatynyň baýlygydyr. Ýyllaryň dowamyny halkymyzyň kalbyna öçmejek ýyzganlaryň aýdymlaryňyz şuň hem akal media gepleşiginiň tomoşaçylaryna çäksiz ruhy lezzet paýlady. Akal media gepleşigini canly sesle yerine getiren nepis aýdymlaryňyz we beren täsirli söhbetleriniz üçin size Sapaly Jaý hususy kärhanasynyň adyndan tüýs ýürekden minnetdarlyk bildirýäris. Size berk can saglyk, uzak ömür, maşgala awadançylygyny we türkmen aýdymsaz sunugatyny östürmekdäki çäksiz hyzmatlaryňyza täze dörejüjüliklerde üstünlükler arzu edýäs. Sizin ýakymly owazyňyz hemişe belent ýanglanýan çäksiz hormat bilen Sapaly Jaý hususy kärhanasy. Sağ ol. Bizden kiçik sowat alyp öýde goýsam ýatlarsyn bir käme halterekden oglanyň torunda bir ene Bulanlar ýatlar. Wow. Sağ ol. Ertiren bamşam. Onu halipa bir tamaşaçylarymyz bilen sağollaşaýaly. İlkülene sizin hemmeňize sağ bolsun aýdym. Oğlanlar kameradaky işläp oturan oğlanlar Atamrat Toy keşfi studiýasy. Toy keşfi Atamradyň keşfi. Ben Atamradyň keşfi diýen toy keşfi. Hemmeňize senemen elimde sahnada işleyen oğlanım ekeniň. Hemmeňiň janyna sağ bolsun. İşiňizde üstünlükine birinci gepleşigi taýinlaýaňyz akal mediada açyk ýollarda öýdýär. Ýoluňyz açyk bolsun. İşiňizde, dörejiligiňizde köp owadan gepleşikler taýinlamak, söhbetdeşikler taýinlamak, aýdymsaz bolsun, başga gurdan bolsun. Adamlara gerek zatlaryny bermäni, isleýän zatlaryny şolara tomaşa ederýärler. Manida bermäni tapmaňyzy gözlemeňizi men şu gözleňizde de gowy dörejilik üstünlüklerini arzu etýän tamaşaçylara da saglyk, ojak awatlygy, ýurt paragatçylygyny arzu etýän her bir ojagy men elmeden bir diýen adymma dilegimma her bir ojagy bagyt öz nuruny seçip dursun. Ojaňyz awat bolsun, çağçyklaňyza gowanyň elmeden sunugaty söýýän adam yamanlygy bilmeýär. Janyňa sağ ol. Näme akal media toparmyzyň taýinlan ilkinji san gepleşigimiziň ahyrlady. Mähribanlar halipa bilen bir gurrun döşlüğümüz aýdymlarymyz siziň göwnüňizden turandyr diýip umyd edýär. Indiki gepleşiklermede haýsy halipalar bilen ýa-da bir gowurýan ýyldız bagşylaryňyz bardyr, aýdymçylaryňyz bardyr. Belleseňiz bizem siziň seslerinizi kanagatlandyrat nesip bolsa bizem şu pursatdan peýdalanyp halipa çaqlygymyzy kabul etdiň, göwnümizi ýykman geldiň. Köp minnetdarlygymyzy bildirýär sopalyň oglanyň adyndan. Janyň sağ bolsun, görjüň gowy bolsun. Ýene de kän eserlerini dinläp lezzet almak zede nesip etsin. Nesip bol. Ömrüň uzak bolsun halipa. Siziň hem janyňa sağ bolun hemmeňize. Ile mähribanlar gepleşigimiziň soňunda şu gepleşigimizi taýýarlamak üçin hem aýdydan oglanlar we toy keşfi Serdar janyň sağ bolsun, görjüň gowy bolsun. Atamrat Bäşimow aýdymlarymyzy, sesleri hemme şu oturan ýerlerimizi ulu gollu kömek bilen üstünde duran oglanyň janyň sağ bolsun. Şunun bilen gepleşigimizi geçirip durýar. Hoş sağ bolun.